Anlacan men kalkma komik diye de bunu. Lalu kau capak sana nih, capak sana. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. İdil adamlar, kanunlar ve cenaplar, daimi gaspada ve jahil lüzi. Tadilimiz kutlu olsun. Bugün zizdalı deyince ya. Normal, bayağı kıyamet. Bugün dünyayı kutsallı, bereketli, normalni, her gün özüne besleyen abdüllerini kutlap başlar. Hemme mütadil kutlu olsun, düşümlüğü olsun, inniki yıllara kolay etsin. Sizin de hemme mütadil. Sağ olsun canım, sağ olsun. Filan filan Allah kutlu olsun mütadil. Tadil olsun Allah can bereket, rızkallıyla mir olsun. Tamam. Bayağı kanser devam etmeli. Taşta bun efir son periyot. Şu neticede Bismillahirrahmanirrahim. Abdüşü 25. yılı bu bereketli yılı açacağım beni. Bismillahirrahmanirrahim. Ettirce de bol yıl olma lan edip oldu. Kerim, bugün ama oğlumuz Resul Can'ın doğulan onu. Soğuğa dalıp vermeye yağdayımıza yok, kulün palavcık pişirse kovalardı. Bak pulumuz da yok da, komşum kuygat veren için pulunu veren yok da, aylık geçen yok deyip dur. Yer bol ya, beni ödüm bir daha eder. Bulama kalkan pakirden ya değerlim. Komşu kuygadan pulumu veren son iyine satın alır mı? Başka çıkarlar mı? Ben yürüdüm saat mağdine. Selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Oğlum ya lan. Armanda. Var var hizmet. Hizmetini şu tağadı satacak eğer satın alayım olsanız. Tuğlama. Hakikaten hem oğuzada eken bu ilişi olmalı. Anır baştağıt. Ağam 2000 mana da alayım. Böyle. Yöne bir şert bilen. Saat men kakan pakirden yadigarlık. Komşun kuyusun gazdım. Şol hakkını veriyança saat satılmasa iyidine satın alacaktır. Karasağım bir mint. Ağam. Nere 2000 manadım. Ne de sağadım. Menden sana kömek olsun. Allah razı olsun nim. Yöne ağam bir şertim var. Aha. Şu öyde bir uğunukçuk işler var da. Sonu etti. Pulum sağadım. Allah'ıdır. Men tayin. Enes, şimdi palonu arkayınca kışırttılardın. Ben halalca işlep pul kazandım. Sağadan satmadım. Sağ ol. Aslında sürpriz olsun dedim. Saat mağazından 2000 manat algıyımız vardı. Yollaşımı sağa satmaya geldi deydi bilen. Şoňa berip koýaýaryň dedim. Sen nadan pulum ýerdi? Men kazanan pulum, kuygadan pulumu alan onu malyan ödyan onun. Bak sen sut kolay işledin ha. Esselamu aleyküm mehruman TikTok seviciler, qovmi adaylarına mehruman patbişiklim. Karo şu ayda var bir qıyı yazıptır. Neyme diye adına
ay usur da ay karoçum usur diye. Sen şolar ýaly bolansoň diye diýýäň-de haram sen ýalaklar durmuşy ýykyp börünýär. Diňle birinciden haram diýen sözüň onu ayır. Bolýa mena prostisilni geçirin. Onu başga diýme. Haram diýilen söz uje ejes kuntu diýmek. Men ejem kuntu däl. Men ejem 2011-nji ýyldan hem qaky hem eje bol 5 dan çağa seretip şunu halalidir. Men ejem kuntu däl. Bolýa menen geçdim. İkinci durmuş ýykyp bören, durmuş ýykmak bolbara aňardan Kur'an-ı Kerimde ýazyk. Peygamberimiz aleyhisselam aýdýar-da biriniň durmuşyny ýykmak diýe bir günäsiz öldürüňden ömmetir diýe de günäsi. Onun üçin onuň maňa degişler. O adam da öl götünde näme bok bolsa diýe ýyly sırşap biler diýe ýa-da ýylyň gurrunydyr, şoňarrak karş ýyly gelmeşdir. Düşünüňiz zara karşym. O durmuş men ýykamak doganjym, durmuş sen ýykkany men diýe. Onun için gayret et kime näme ýazmaly, kime näme ýazmaly, biraz pikirlenerak ýa-da doganjym. Olanyň prosta rolik. O rolik prosta taýda men real maňa jan geldi, ýöne ol gyýzal ýanymdaky 4-5 sany oglun maşalon birine jan etdirdim. O kar durmuşdun kelläme geldi şoňal pikir, şo videonu çekdim men. Most ödün şu men diýen sözler maňa musur kuntu şoňal negativ sözler diýdim. Sen özüňe diýilýänler, özüňe ýaraşdyrýansyň, özüňe gelişdirýänsyň şu sözlere sen jogap berensiň. Özüňe ýaraşdyryp, özüňe gelişdirýän üçin sen şu sözlere jogap berensiň. Elbetde şey kimin kommentariýa ýazan bolmaly sen. Ýa-da doganjym sen bu kommentariýalar bilen bagysy bilen sen aýagyma badak berip bilmeýän. Sen gowjaka maňa gelen kommentariýalar gowjakda oku ha, hiçsinde de negativ söz ýok. Şunça videomyň aralaryna diňe senle ba negativ. Потому что näme eje terbiýesini almadyk, qaqa terbiýesini görmedik. Nuçin bol köçede, restoran, kafe, bar, şoňalar ýerlerde ulanan zanana men diýär. Eger bagysy günäň götürýänem bolsam, öňden tanamadyk feýleme şoň üçin bu hereketiň etmede goňjum. Ana özüňde gowjasam ýetip gelýän täze ýol aýranmaňdan.